107-nji jelese tefsiri Kur'andan we 24-nji jelese Sureýi Ali Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Dersimiz şol 31-lenji aýat, 32-lenji aýat Sureýi Ali Imranda. Şu dersimiz bir aýaň üstünden heniz du. Çünki şol beter bir möhüm mesele bolansoň, şo gürrüňi gawy açyklamaklyk gerek. O da näme Allah teberek we taala ştada ýekeje bir ýol bar diýipdir. Allahdan razy etjek bolsaň. Şondan başga ýol ýok diýipdir. Sadi rahmetullahi aleyh de şony şygyr edip çykarypdyr. Hilafe peygamber kesi reh gozil. Ýekeje birçe ýol bar Hudaý taala razy etjek bolsaň. O da näme? Öz halanjaň namaz okymaly, öz halanjaň arada tutmaly, öz halanjaň zikr etmeli, öz halanjaň sadaka bermeli, öz halanjaň sakgal goýmaly, öz halanjaň hijap riayet etmeli, öz halanjaň togap ýok. Ýekeje ýol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň şo getiren ýoluna görä ybadatlarymyzy etmeli. Sogap diýilýän zat şo pygamberimiziň tertibine görä bolmaly. Ýogsam Hudaý Taala men kabul etjek diýipdir. Sadi rahmetullahi aleyhi şony şeýle çykarýar, näme diýýär? Hilafe peygamber kesi reh gozid. Pygamberiň ýoluna getiren ýoluna ters bir bir ýol tutunypdyr diýýär-de. Hilafe peygamber kesi reh gozid. Onda maksady Hudaý, pygamber, şerigat. Ki hergiz be menzel ne hahed resid. Hiç de maksada ýetmeýär. Mependar Sadi ki rahy safa, rahy safa diýeni dogry Hudaýdan razyçylyk ýoly, tabandar jilde peýe Mustafa. Ýekeje ýol ki biz Hudaý Taala çatsyn, Allah Taala bizden razy bolsun, biz de Hudaý Taalanyň dosty bolup başarsak, ýekeje ýol kimiňki? Allah Taalanyň aýdanyny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň aýdanyna görä etmeli. Şoňa görä bolmasa näme? Magtym Şahyr rahmetullahi aleyhiň kitabynda bir beýt bar, gyşyk ýük menzile ýetmez diýýär. Eşek münüp gören bolsaňyz, awala palan gowşak bolsa. Palan gowşakda palan gaýymlap ýük guranda ýüküň gyşarsa, gyşyk ýük menzile aşmaýar. Gürrüläp ýykylýar, şaýat eşegiň özi şo bilen gabat ýykylsyn ýani, ýük ýazmasa. Ýekeje ýol şol. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň alyp barýan, getiren tertibi bilen bolmaly. O zaman arada biri bir şöpeklat da orta, ýaňky gaýry mukalletlerden mezhep gerekkä diýip birerler bar. O diýýär Hudaý tebarek we taala Kur'anda huwa semmakumul muslimin diýipdir diýýär. Eý ummeti Muhammede Allah Taala huwa Allah Taala semmakum siz iman getirenlere at dakygly näme? Muslimin. Musulman diýip diýýär. Te biz ehli sünnet wal jemaat diýmäň näme diýe. Hanefi Şafii diýmäň näme diýe. Men musulman diýda diýe. Sen näme diýe ehli sünnet wal jemaat diýip aýtýaň özüňiz? Hudaý Taala Kuranda açyk huwa semmakumul muslimin diýipdir. Biz musulman dakdymyzyň adyňda diýe iman getiren adamlara diýe, siz ýok biz ehli sünnet wal jemaat diýip aýtýaň diýe. Muny nirden tapýaň diýe-de. Men diýdim, öde diýdim. Musulmançylykda 73 firga bar diýdim. Musulmançylykda Pygamber Hudaý sallam diýýär, Ýahudiler 71 bölek boldy, Mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak diýýär. Şu 73 tane fyrga musulman bar. Indi şu 73-iň içinde haýsy makbul, Allah Taalanyň yanynda kabul. Şoň adyna Pygamber Hudaý sallam ehli sünnet we jemaat dakypdyr. Biz dakamzak ony. Musulmanlygymyzda gürrüň ýok. Biz musulman diýmän iftihar etýär. Tamam musulman doganlarymyz bar. Her gaýsyndan bolsun, şiga bolsun, sünni porum-porum bolsun. Musulmanmy? Keleme gu, la ilaha illallah Muhammed Resulullah, musulman. Muňa gürrüň ýok musulmanlygyna. He belli bir Kur'an defiläp duran tapylsa, adam men musulman diýip arak halal diýip duran bolsa, oňa kafir diýmek bolar. Ýöne her keleme goý la ilaha illallah Muhammed Resulullah musulman diýilýär. O biziň ehli sünnet we jemaat diýmek näme? Bu ady Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu 73 fyrgaň içinde şo hak jamaata dakypdyr. Haýsy jamaat şu bir jamaat? Pygamber şu hadisin ýerinde aýtýar da, Yahudiler 73 bölek boldy, Mesihler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak. Kulluhum finnar, hemmesi Hudaý saklasyn cehennemi diýipdir. Illa milletun wahide, ýekeje bir jemaat. Ýa Resulallah haýsy jemaat? Ellezinehum ma ana we aleyhi ashabi diýýär. Ol bir jemaat ki meň sünnetime taby bolsun we ashabi meň ýaranymyň. tertibine tabi bolsun. Ellezine hum ma'ana diýene meň ýolum diýene ehli sünnet. Wa aleyhi ashabi diýene jemaat sahaba. Tabiin tabi tabiin. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile ehli sünnet we jemaat at takypdyr. Şu Hudaý Taala da Kur'an inerken 31-nji 32-nji aýat ýekeje bir ýol bar diýe. Allah tebarek we taala razy etjek bolsaň, kul aýt eý Muhammed Mustafa şu ummatyňa, in kuntum tuhibbunallah eger Allah Taalany gowurýan bolsaňyz, Allah diýip beren çyn bolsa, çynda sen Hudaý diýip beren çyn, hawa, sabyt etjek bolsaň näme? Ýekeje ýol bar. Aýt ummatyňa. Kul aýt eý ummatyňa, eý Muhammed Mustafa aýt ummatyňa, in kuntum tuhibbunallah eger Allah Taalany gowurýan bolsaňyz, näme ediň? Kän namaz oky, kän arada tut, kän zikr et. Bular diýmedi Hudaý Taala. Fettebi'uni ummatyňa aýt, meni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň yzyna düşsünler diýe. Sünnete mutabyk bolmaly. Osam näme etjek ýa Allah? Yuhibbukumullah. Osam Allah sizi gawurjak diýip. Hudaý sen welisi boljak da. Ve yaghfir lekum zunubakum. Kuta hemmejemizde bolýar. Şu sünnetiň bereketini Hudaý bagyşlajak bu diýip. Wallahu gafurur rahim. Allah Taala bagşan dom mehriban. Onda şu da aýtjak bolýanym, biz musulmanlygymyzda gürrüň ýok. Ýöne ýekeje bir ýol bar bizi Allah tebarek we taala mänewi taýdan biz Hudaýa ýakynlanyly, Hudaý Taalanyň welisi boljak bolsaň, dosty boljak bolsaň ýekeje ýol şo. Şondan başga ýol ýok. Ýaňky Kimýaý Saadat diýip bir kitap bar, ýok ýyrak kitapdyr, beter gowy kitap öz nowunda. Tenha kitap ýok, şonda ýalňyşlyk ýok Kurany Kerim. Başga bir kitapda kutaýly bolýar. Her bir kitapda kutaýly bolýar. Onda da geň-geň zatlar bar, ýöne nebet dersi diýip gowy zatlar bar içinde. Ondan şonda Bayezid Bestami rahmetullahi aleyhi öde türkmen ve falan ýerde bir pir bar diýipdirler. Şu forum şüjüre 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 o ona öwüp diýär, orada diýär bir Makamyny galdyrdylar diýýär-de. Şeýlemi hawa, nirde palan ýerde ýaşaýar, nirde falan dagda. Şeýlemi hawa, gitdi ýaňkyny görmäne. O nirde nirde ahyr tapypdyr o zaman şol elekem öýi. Şol bar ýakynlaşanda ýaňky öwünden çykyp diýýär, gybla garşyny tüýkürdi diýýär-de. Aman beýle bolýan bolsa, öwünden galyp çykypdyr, ýüzi aşak, gybla garşyny tüýkürdi diýýär. Aý mundan pir bolmaýar diýýär. Şol pygamberiň sünnetine görä, tüýkürjek bolsaň ýa aýagyň aşagyna tüýkürmeli, ýa sol tarapyňa tüýkürmeli. Gybla garşyny tüýkürmeli däl ýagny. Gybla garşy barýan bolsaň ýa aýagyň aşagyna tüýkür, ýa sol tarapyňa tüýkür. Mundan pir bolmaýar diýdi. Ýani pir boljak bolsa bir adam hak pir boljak bolsa Kur'ana, sünnete, mustahabbatlar bilen gaýym bolmaklyk ýani. Olam aýtjak bolýanym şol ulakan mesele. Zindigimizde şuňa alada etmeli. Kän namaz okaýanyň, kän araz tutanyň, ine hälekem Erjebaýyň ahyryny bilen namaz bejeripdirdi. Dört rekat. Okajak bolsaň taýdan 45 dakika wagt aljak ol. Biziň okaýşymyza görä okajak bolsaň-a. Ha. Dört rekat namaz. Alhymyn, awal hesini palan okymaly, soňra palança kul huwalla, elem neşreh bir zat. Allah bilen kasam ýarym ýa sogap ýok. Allahu Ekber diýip durýarsyň, ahyrynda Esselamu aleýkum we rahmetullah diýýäň. Namazyň başy Allah bilen başlaýar, soňunda Allah bilen başlaýar. Adatda namazy Allahu Ekber diýip dursaň, ýarym ýa sogap ýok. Näme diýip? Şol pygamberimiň sünnetine görä-de, aslynda pygamberiň aýdan namazy-da. Hesap et göze, şi ýaňy ýatda okydykda, şi Hudaý Taala pygamberiň şu buýran ybadaty, şuny pygambere görä etmesek Hudaý Taala kabul edermi? Bolmaýarmy? Ikram alkam okajakda her rekatda. Ikisi dört secde etjek men. Her molladan sora, ahun adamym dogry diýe diýe. Näit dogry diýe, kitaba görä da diýe. Wagty ki men okaýan namazym, Hudaý taala buýran namazy, men kitaba görä, pygambere görä okaýmasam, o buýrulmadyk namazlar bar. Olar ne farz sogap bolmaly. Gadyr gije diýip namaz bejeripdirler. Başga näme? Şo suratynda bar ahim, ýa Leýletul Gaýb diýip namaz bejeripdirler. Şoňa meňzeş bar ahim, porum-porum arada bejeripdirler. Hemmesi bärden bilýäň. Oň şu taýdan şoňa biz gaýym bolmaly. Geçenki ýerde hem tabşyrýan aga, sen sünnet sünnet dälini näme biljek? Nagat alynma sende. Mende nagat alynma, aga, bizde de izafa alym ýok. Sünnet sünnet dälini biljek bolsaň Hanefi mezhebi gözlemeli. Aga mezhepde şuňa näme fetwa berlipdir? Şu mezhep boýunça şoňa fetwa berilse, şo dogry şo. Bilýäňmi? Şo dogry. Mezhep boýunça fetwa berilmese, bil şoň aňyrsynda näme bir gürrüň bar ýani. Kim dikkat edeli göze, diýsin şoň şol, şol aýatyň üstüne alyp barýan. Şon Pygamber Aleyhisselamyň muhabbeti, zady bize beter gerekli, şoň ähmiýeti beter göňde. Otam şoň gybalynda Pygamberiň dogry ýoluny alyp barýan ulamalar da bar. Her wagtda bolupdyr. Her donuny allap ýören-de bar ýöne. Şo juşkarlary göze bilanisbet, teraşkarlary göze, perestarlary göze, dükderleri göze, mühendisleri göze, karylary göze, ahunlary göze, mollalary göze. Garaçylary göze. Gawda bar, telekewde bar, ahunlar da şo jüre. Diýanat orada egin-baş geýip, milleti aldap ýören her wagtda bolup durýar. 119-njy aýat Sureýe Toban barda oky. Allah Taala näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu Eý iman getiren erkekler, zenanlar, ittakullah, Allah Taala'dan gorkuň. Başga näme ýa Rabbi Allah? Ve kunu ma'as sadikin. Dogruçyl bilen boluň diýýär Hudaý Taala. Hudaý Taala şu dogruçyl bilen boluň diýse näme mana çykýar? Ýalançylar da bolmaly onda. Dogruçyl bilen boluň diýse näme mana çykýar? Hemişe dogruçyl bolmaly bolýar onda. Hemişe dogruçyl bolmaly. Dogruçyl biljek onda näme bolmaly? Aýtýan kefenim bolup ýörse deň gelmeli adam. Her kim bolsun, ussaň bolsun da sen şu wagt. Aýtýan kefenim bolup ýörse deň gelmese maňa nirä bakyp duran belli däl ýagny sen näme. Ýagny işleýärsiň görüp dur, hyýanat edip dur. Ol işiň eýesini Allah allar, ýa sen Allah bir şägirt de düýbünde duňdaň. Diýanatda da şeýle. Aýdyp berşimiz bilen bolup berşimiz deň gelmeli, şola bilen bolmaly diýip Hudaý Taala. Onuň şyň gybalynda Pygamber Hudaý enji etaati, muhabbeti biziň aramyzda bolşy ýaly, hak ulamalaryň da gapdalynda şo formada hem muhabbet gerek, etaat gerek, edep gerek, hormat gerek. Ýok hem näme sebäp bolýar? Mahrum bolýar arada. Men ussatlanma, siziň jamadan al ussatlaryňyz bardyr. Şu hak ulamalary ki bize ussat bolup din diýanet öwretýärler-a, şolaň gybalynda biziň wezipelerimiz bar. Arada bir däne bir Fezai Mezazide bir kömekçi hem biri bar maňa. Onam ol Telegramda maňa kömekleşýär-de. Onsoň men oňa jezakal jezakumullah haýran diýdim-de, Allah saňa haýyr jeza bersin. Ony ussat şuny maňa aýtmasaň diýýär. O näde aýtmaly men diýdim. O men Hudaý üçin etýän diýýär-de. Men oňa sen Hudaý üçin etýäň, o seň işiň. Taňryýalkada hantama bolma, kabul. Meň wezipem näme? Meň wezipem teşekkür. Ähli jennetiň hakynda Kuranda gelýär, La nuridu minkum jazaa we la şukura. We yut'imuna at-ta'am halka iýdirýärler. Miskina we ýetima we asira. He? Şu forum hak etýärler, ýagşylyk etýärler. La nuridu minkum jazaa we la şukura. Hiç teşekkür de hantama däl diýýär. O teşekkür hantama däl. Emma meň wezipem näme? Meň wezipem teşekkür etmekdir. Ussadyň senden ehtiram hantamady. Emma seň wezipäň näme ehtiram goýmaklyk. Şu her gaýtaň öz jüdägäne da. Aýtjak bolýanym o-da, diýanat ugurda çe ussat bolsun, çe şägirt bolsun, porum-porum şägirt bolsun, ikisi-de şu alyp barýan ýolda çekilýän zähmetle baýat yftyhary bolmaly. Ýene şu etýän, çekýän zähmetiňe yftyhar edip gelmeli. Elhamdülillah Hudaý maňa towfyk beripdir, şu forum gürrüň berýän. Adamla gelýär. Aslynda falan tasyň gapdalynda biz-de dus. Falan ussanyň gapdalynda biz-de dus. Şoň gapdalynda duranlygyňy iftihar etmeli. Şo näme diýip, biz etmesek başga biri etýär. Men etmesem başga biri etýär ýene. Şi ulakan mesele we şony düşünişmeýän oglanlar bar, gynansak-da bilanysy bar, hem mahrum bolýarlar, bilýäňmi? Mahrum bolýarlar. Otam nälekem aýaty Kur'an sure Hujuratda 17-nji aýat. Bila nisbet Pygamber aleýhissalamyň gapdalynda şoparyň adamlar bolupdyr. Biz saňa iman getirdik, biz saňa kömekçi bolduk, biz bolmasak näme boljagy bilinde, palan, palan. Ýok, ýok, Pygamberiň başyna minnet goýýarlar. Bir, birnäçe adam boldy. Sure Hujurat 17-nji aýat Allah Taala şolaryň hakynda aýtýar. Näme diýýär? Yamunnuna aleyka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum Belillahu yamunnu aleykum en hedakum lil imani in kuntum sadikin. Pygamberiň gapdalynda dur, pygamber ahyr zamanyň pygamberi. Onuň üçin gapdalynda kömekçi bolýar diýip, ýeriň getirýär, samany içeriň getirýär, jende kömekleşýär, mali kömek, mali kömek etýär, falan etýär diýip pygambere minnet goýup durlar. Hudaý sana näme diýýär? Yamunnuna aleyke en aslamu ey Muhammed Mustafa. Saňa minnet goýýarlar ki biz musulman bolduk diýip, biz saňa kömekçi diýip. Allah sana näme diýýär? Kul aýt şolara, La temunnu aleýye islamakum, musulman bolanlygyňyzdan üçin meni pygambere minnet goýmaň, belillahu yemunnu aleýkum, belki Allah Taala minnet goýdy sizlere, en hedakum lil iman, ki hidaýat etdi imana musulman bolduňyz, in kuntum sadikin, eger dogruçy bolsaňyz, Hudaý Taala size minnet goýdy diýýär-de. Sen gelip pygambere minnet goýjak bolýaň indi. Bizem şu günki gün diýanat ugurda çekýän zähmetimiz, çi biri başlyk bolup çeksin, çi biriniň başynyň gapdalynda bolup çeksin, şony özüne yftihar bilip etmeli. Şo men şahsan şeýle özüm. Indi şu wagt siz gelýäňiz, gitýäňiz, şo syfra ýazylýar, bir zat edilýär. Men Hudaý üçin etýän. Hiç kimden tewakgum-da ýok. Näçe yftihar edip etýän da. Näçe yftihar edip şu meýdanda dursaň razy bol sen halkmy halk halk näme ýok saňa halk sogap berýär ýok saňa. Halk näme etýär saňa ki sen halkdan çilim eder ýaly. O şu muhim mesele. Yslamda diýanat ugurda, hak ýolda, şo ýolda bolup, şo ugurda bolmaklyga yftihar etmeli. Ýa Allah, menden towfigyňy almaga bol, şu ýolda men galamma bolaýyn diýip, şonuň hakynda harasat bolmaklyk gerek ýani. O beýt farsy aýtýar, näme diýýär? Minnet menhki hidmeti sultan hemi koni. Patyşa sen hyzmat güzar bolup durun fereden. Patyşa diýe patyşa da her kimi hyzmat güzar etjek bolsa başarýar. Şeýle patyşa halan da istihdam et başarýar dämi? Patyşa da diýe. Minnet menhki hidmeti sultan hemi koni. Minnet bedar ki sultan bi hidmet et gomaşta et diýýär. Hudaý patyşanyň patyşa Allah Taala sen Hudaý Taala Hudaý Taala pygamberine ýa pygamberiň hak ýoluny alyp barýan ulamalara minnetiň bolmasyn ki men kömekçi bolýan men ýok o saňa Allah Taala towfygy şo gapdallyga kömekçi bolup durdyň. Ol hem ki başlyk bolup durlar, olar hem Hudaýdan towfygy ki diýanat ugrunda kömekçi bolup durdy bilýän. Hiç şuň hakynda gaty ýalňyşanmaly däl diýen. Aýaty Kuran inýär. Sebebi nuzullaryň hakynda näme diýerdi bilýäňmi? Ýewme Huneýnin iz a'jabetkum kesretukum. Huneýn jeňinde Hawazen diýen taýfa bilen Pygamber Hudam uruşýarlar, kän ganymat ele gelipdir. Mal kän ele gelýär. Goýun, düýe, we weýrançylyk. Ondan Pygamber Aleyhisselam öz iştihadynda näme etýär? Muhajirlere kän mal berdi diýär. Ensarilere azanrak beripdir. Om Ensarileriň içinde täze musulmanlar da bar, ýaş oglanlar da bar. Pygamber Aleyhisselamyň yzyndan keplediler diýär. Hadahullahu Resulullah, ýagfirullahu Resulullah diýdi. Allah pygamber bagyşlasyn. Näme boldy meger? Biziň gylyçlarymyzdan gan akyp dur, olara mal kän berýär, bize az berdi diýdi. Wada. Pygamberiň gapdalyndan pygamber şu etýän işine, pygamber ola Hudaý Tagalaň hökmüne görä etýär. Öz maslahaty öz elinde. Onuň Hazreti Enes radıyallahu anh eşidýär muny. Ýörtüp gelýär, ýa Resulallah, ýa Resulallah näme? O şişi gürrüň ortada diýýär. Jeňge dahyly beter ýaman-da, içer uruş ýaman bolan. Olam şeýlemi hawa? Ýa sen şeý diýip durlar, narap bolup durlar. Sen mal bölşüňden şeýlemi hawa derrew gitýär Pygamber şonuň ýanyna. Olam hemmesini üýşürdi diýýär. Bir däne gaýyşdan bolan çadyryň aşagyna üýşürdi diýýär. Özüňizden başga adam bolmasyn diýdi. Hemme özüňiz ensary bolsun. Otam Pygamber sallallahu aleyhi ýüzlenip, şeýle şeýle men şeý diýip eşitdim. Meňimden şeý diýdiňizmi? Maly men böldüm, olara käräk berdim, size azanak berdim. Şeý diýdiňizmi? Allah pygamber bagyşlasyn, biziň gylyçlarymyzdan gan damypdy, olara kän berdi. Biz falan etdik, o falan etdi, biz falan etdik. Bize dogry bölmedi diýip aýtdy ony. Sahabalar dym-dyrtdy. Hiç haýsy keplänagyn. Näme diýmeli pygamber? Bu narda bolsa Hudaý sen narda. Onam Sa'd ibn Muaz radıyallahu anhu galybyn ýa Resulallah diýdi, ol okollaň aýdan gürrüňde, ýaşlaň aýdan gürrüň diýdi. Ýaşlar aýdypdyr, şeýlem hawa. Nebi Aleyhisselam şol ýüzlenip näme diýse gowy. Meger siz gomrah dädiňizmi diýe. Meger siz gomrah dädiňiz men hidaýat etdim diýe. Meger siz falan nädiňiz men etdim diýe. Tamam Pygamber şu Medinä gelip eden ýagşylyklaryny aýtýar bulara. Burada lap gözlerine ýaş dökdi, hak ýa Resulallah diýip durlar. Eger eger ses çykanak. O Nebi Aleyhisselam ýaňşa olar ýüzlenip getirdi aýdyň da diýe. O sen obaň şährinden sen kowdy Mekgeden, biz saňa arka çykdyk. Dogan gardaşyň sen täbilemde biz saňa arka çykdyk. Palan etdik, biz saňa arka çykdyk. Siz de aýdyň da diýe. Ýene sahabalar keplän akly, gözlerine ýaş döküp durlar. O Nebi Aleyhisselam diýdi, siz şuňa razy dälmi diýdi, ki olar mal bilen öwrülsin, siz pygamber bilen öwrüliň diýdi. Siz eý ensarylar diýdi, maňa iç köýnek ýalak diýdi. Meň zindigim siz bilen, ölmekligim de siz bilen. Men siz bilen geçjek, siz pygamber bilen Medinäne öwrüliň diýip, şo suratynda näme etýärler? Ýani yzyna öwrülýärler. Ine etjek bolýanym bar, hem jemde ýaşamaly bolsak, sen şo wada är heleý bolup ýaşap ýaň, arada gürrüň bar. Äpber gitmeýäň ýöne. Ataň bilen de gürrüň bar seň. Öz doganyň bilen de gürrüň bar seň. Bilýäňmi? Her kim ýaşap beren bolsaň, sen hulasa bir siri narahatyl orta gelýär. Pygamber bilen ýaralar gelipdi, biziňki gelmermi? Şu taýdan äpber gitmeli. Bir wagt äpberseň bolýar ýöne. Haçan? Rişede gürrüň tapylsa. Gabryň başyna baryp, eý falany, sen maňa doga et diýme, hodi bir rişe urdy da indi. Essalamu aleýkum we aleýkum esselam. Ony da ehtiram zahiri sakla. Dige, o ta çemen bolan her kim bolsun. Şu iman etikatda biz nagt gürrüň aýtdyk. Gelip indiden soň hem öwliýalary çagyrmaly diýsek, ýa ýol üýtgedip, aý sünnetden soň Kurany okyberiň. Palan ediberiň, ýol üýtgetseň dige ehtiram sakla, Essalamu aleýkum we aleýkum esselam. Emma rişede muşkil tapylsa hawa, aýryşmalydan. Ýene-de bir ehtiram ýetmese lazym. Ýöne şahada ahlagy taýdan, berhurdy taýdan, reftary taýdan bir görseň biri gaharly gelaýandyr, biri gaharlanaýandyr. O ýa bir ýerde gürrüň ortada bolýar-da. Bu zatlar derekli hiç wagtda jemden üzülmeli. Eger şeýdip jemden üzülme bolsa bar ahim, aýal bilen bile gezip bolmaýar. Bilýäňmi? Hiç kim bilen bile gezip bolmaýar. Şu ohm şu Muhammedine bilýän. Onuň üçin Allah Taala şol şoňa meňzeş gürrüň hakynda yamunnuna aleyka aslamu Ey Muhammed Resulullah saňa minnet goýýarlar ki biz musulman bolduk diýip ýok. Kul la tamunnu alayya islamakum. Aýt şolara biz musulman bolduk diýip meni Muhammede bolsa minnet goýmaň diýýär. Belillahu yamunnu aleykum. Allah Taala hidaýeti, Allah Taala towfygy. Oşa taýdan öde çe başlyk bolup zähmet çekýärler bolsun, çe şägirt bolup gapdalda ýöne gelip gitýän bolsun, çe ussatlaryň gapdalynda kömekçi bolýan bolsun, biz hemmejemiz zatdan iftihar bilmeli özüňe. Nygmat bilmeli. Ýa Allah meni mährum etme wer diýip şu aladada bolma. Hudaý saklan bir-biriňe minnet goýmadym bar. Hudaý saklan. O ýaňky bir dastany keniz gelýär, keniziň dessany. O, o zamandaky keniz barmyşdyk, bir bir keniz alýar, bu da beter ibadat guzar. Gije tähejjüde turýan ha. Gije tähejjüde turýan bolmaly. Onuň tähejjüde bir gije ýa Rabbi Allah, sen naňa maňa muhabbetiň bar. Sen muhabbet edip ýa Rabbi Allah men tähejjüde turýan diýip Hudaý Taala doga edip oturan. Onuň oň başlygy da ýorgandan kelleni çykaryp, "Höýt, beý diýme. Men saňa muhabbetim bar ýa Allah" diýip aýtdy ha. Şol ýorgandan turan şi, tawtuwa dähek kylan şi, ukusyny haram eden şi, namaz okyp duran şi, zähmete galan. Men ýa Allah saňa muhabbetim bar diýip aýtdy ha. O kendini näme edip dur? Eger Allah Taala muhabbeti maňa bolmasa, towfygy bolmasa, meni ukudan turup seni ýorganyna goýmardy diýýär. Minnet men ki hizmeti sultan hemikoni. Minnet bedar ki be hizmet et gomaşt eder. Şu otam aýtjak bolýanym beter muhim mesele diýýär. Kuran açyk gelýär şu bede. Sure Fethiň 16-njy aýatyna gelýär. Kul aýt Muhammed Mustafa lil muhallafin minel a'rab. Başda pygambere kömekçi bolmadyklar bar. Başda Pygamber Aleyhisselama kömekçi bolman gapdalda oturanlar bar. Kul aýt Muhammed Mustafa lil muhallafine minel a'rab Araplardan ýagny Mekgäniň töwereginde, Medinäniň töweregindäki obaçy arabilerden jeňe gitmeli diýenlerine oturanlar bar, aýt şolara. Satud'auna ila kawmin uli ba'sin şedid. Inälekem bir ulakan leşgerden ýaňa siz çagyryljak. Tukatilunahum ew yuslimun, olar siz bilen uruşjaklar, ýa teslim boljaklar. Ýöne, siz awwalky jeňde galdyňyz diýipdir-de Hudaý Tagala bulara. Fe in tuti'u yu'tikumullahu ejran hasana. Eger itaat etseňiz Allah Tagaladan size bir ejri hasen berjek, gowy padaş berjek. Möhüm ýer şan maňa taňa şy. We in tetewellaw eger ýüz öwürseňiz, kema tewelleytum min qabl hemsinaniki awwal ýüz öwürdiňiz, yuazzibkum azaban alima. Allah Taala gaty azap berer diýýär. Ýüz öwürende kim zerer çekýär? Hudaý Taala ki zerer çekmeýär. Inen sure Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 38. 38. seferinde mundan da geňräk aýtdyr Hudaý Taala. Näme diýýär? We in tetewellaw eger ýüz öwürseňiz hak ýoldan, pygamberiň ýanynda bolmadan, pygambere kömekçi bolmadan, malyň bilen, janyň bilen pygamber hyzmatynda bolmaklykdan. We in tetewellaw eger ýüz öwürseňiz näme eder diýýär Hudaý Taala? Yestebdil kawmen gaýrakum. Başga bir gowmy siziň ýeriňize getirer diýýär. Summa la yekunu emsalakum. Onuň muny siz ýalak bolmar diýipdir. Sahabalar ýüz öwürmediler-de şeýle. Sahabalar ýüz öwürmedi, emma soňra soňra araplar ýüz öwürdi. Araplaryň ýerine kim etdiler? Ajamly etdiler. Imam Malik rahmetullahi aleyhiň ýanyna Imam Malik Harun Reşid rahmetullahi aleyhiň ýanyna bir wagtda şu kitap ýazan ulamalardan gürrüň bolupdyr. Osam Marahim falany kim ýazdy? Arapmy ýa arap de? O Abu Hanife rahmetullah Arapmy Arap de. Imam Muhammed Arapmy Arap de. Ebu Yusuf Arapmy Arap de. Ha, git sana beripdirler. Ýekeje Imam Şafii Arap diýýär. Galanlar hemmesi ajam diýýär. Imam Buhary Arap de. Imam Muslim Arap de. Imam Tirmizi, Imam Ebu Dawud hiç haýsy Arap de. Ýekeje Imam Şafii rahmetullah Arapdyn diýýär. Indi o Hudaý Taala we in tetewellaw eger siz ýöwürseňiz araplar pygambere kömekçi boldy. Şo zamanda soran şu wagtda kömekçi bolup bilerken ki, ýöne o zamanda kömek bu zaman fark etýär-de. Hudaý Taala şonuň üsti bilen Rumy feth etdi, Iran feth etdi, o Ýemeni aldylar. Emma soram ýaltaçylyk geldi ortalaryna, yhtilaf düşdi. Hulafalardan soňram Allah tebarek we taala hökümetini berdi, gelipdi bara türkleriň üstüne ýörtdi. Döwleti Osmany geldi. Seljugy geldi. Gaznewile geldi. Ýene bir zatlar geldi, bilýäňmi? Eýýubile geldi. Kürtleriň üstünden, türkleriň üstünden. We in tetewellaw, näme? Yestabdil kawmen gaýrakum. Başga bir ýerini Hudaý terbiýe ederdi. Waý çok men sözümiň gysgasy, biz kömekleşdik, biz falan etdik, biz şeýtdik. Ýa agajan etsek Hudaý üçin edipdiris. Tebekgoň bolmasyn. Hiç bir adamdan Hudaý üçin etdi sag bol. Ýa şu oturyp näme diýýär? Ýaňky we nahfidu. Ýa sen üçin etdi diýýär. Diýe tebekgom ýok men. Sogap hantama bes boldy. Bilse 5, bilmese 15. Etýän Hudaý üçin Hudaýdan sogap hantama-da, o gadyr biler ýa bilmer. O bilen işiň bolmaly däl. Om ýani bu wagtda ahyr kaçjak sözüm näme diýen agajan bir wagtda bir ýadaýar da. Ýadaýar. Ýanda beluş myhman bardy. Om şu ýadap gildiler aýan aýtdym diýer, ýa myhman bolup barypdyr da. Men diýdim diýe nahat gawy bolardy diýdim diýe. Ýadadyňyz mubarzydan zatdan. Hafyzjan bäri dost bize şeýle şeýle tertibini şeýle geçjek. Sen näme diýýäň? Hawam hawa ýok bolsa, Salam aleýkum bize barýas dost bizden gyn görme. Öňki dostumyz jaýyna gidibermeli la diýdim diýer. Aý gaharymy bir zat etdim diýip aýtýar diýer. Mert boldy sawulda sawuljakmyň? Bir wagtda teşkil bolup ýatyk o zamanlarda. O teşkilin içinde etmek. Gel gel gel. Om bir hüjre teşkil bolduk. Adyny tutup durmaýyn menden. Om hüjräň eýesinde bir teşkil boldy. Hom bulan tarapyna zeň gelýär, oň ýanyna baryp, muň ýanyna baryp gitmeli, şu adam bir zat etmeli. Tutup äkitseler äkidamaly. Ay men diýdim, ölme de bar, dänme de ýok, men dun diýdim. Hüjräň eýesi ölme bolsa men de bar, dänme de ýok, men de dun diýdi. Gapdaldan ýogyrak ahunyň biri bar, ölme bolsa dost men ýok diýdi. Sadaja şo gideni şoň. Dige de öwürmedi, salam aleyküm, aleyküm selam da. Merdi merdana juda boldy da. Aga ölme bolsa men ýok diýdi. O şuda şu gün sen hala hem kim bir muşkiliň bar, muşkil tapdyr. Hagadan duçara gidipdir sen agyp duçaryň han hormatly sakla, gitjekmi dedi. Kepsi urdy gidibermeli la. Ne arada bir hut görüňde şola bilýän. E kaşke şey derdiler bilýän. E kaşke şey dep, şey tawtar beter gawajak diýen. Hop, geçeli gürrüň yzyna indi. Indi o bir gürrüň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň gelşi gelen gürrüňde Pygamberiň hak janyşinleriniň hakyna raýat bolmaşylar. Meger bir zat ki pygambere has bolýar. Şu Hudaý da pygambere aýdypdyr, şu gün pygamberiň ulamalar şu janyşini, şol janyşini da şu şolara, şolara üçin raýat etmeli. Nebi aleyhisselamyň ýanynda sahabalar baryp oturarlar. Nahar pişip otyr, ta pişýänçä oturarlar. Turan hakda diýýär. Sen pygamber gowurýar diýip. O baba sen pygamber gowurma, pygamberiň öýi da. Hulasa gyzy gelipdi, körekeni gelipdi, oturjak, gürrüň etjek, aýalyň bilen etýän gürrüňleň bar, zatlaň bar. Ne bilsin ezýet bolýan bulara. Pygamber utanýar ýöne zat diýip bilenak. Hudaý aýaty Kuran inderýär şuň hakynda. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren erkekler zenanalar la tedhulu buýuten nebi pygamberiň öýüne girmäň illa en ýu'zene lekum ila ta'amin meger bir taamdan sizi ýaňa çagyrsaň pygamber sadaka bişiripdir geliň diýip aýtsa geliň diýýär emma orada nädire gaýra nazirine inahu bişmehini gözleşmelinden ne hä pygamber şu sadaka etjek saat 8-den gelip otursaň ha 11-e çenli Ýok, o size diýýär diýýär Hudaý Taala. Gaýra nazirine inahu. Bişmekden gözleşmek gözleşmekden näme diýýär? Walakin iza tu'du'tum. Geliň nahar taýýar boldy, çagyrlyň maňa, fedhulu geliň diýýär. Fe iza ta'amtum iýdiňizmi diýipdir. Ýa bolsa ýene gürrüň edip oturybermeliler diýipdir. Fenteşiru diýýär. Gidiň diýýär. Çaşyň işiňiz bilen bolan. Wala musta'nisina li hadis. Gürrüňden üçin, o gürrüň edip otyran pygamber öýünde diýýär-de, inne zalikum kana yu'zin nabi. Siziň şeýdip oturyşmaklygyňyz pygamber ezýet berýär diýýär. Festahi minkum. Pygamber sizden haýa etýär, aýdyp başaranak. Wallahu la yastahi minel hak. Allah hakdan hidaýat edip, ýagny utananak aýdyp du, beýtmäň diýipdir-de. Şu konu şuňa meňzeş mebaretleri biz raýat etmeli. Haýsy tagtyryň ýanyna barjak, ustadyň ýanyna barjak bolýaň? Deň ur, habar al. Ýa, habar al, hop, näme şo şu jindigi bilen jelese gürrüň da. Jelese de küşek edýän, hol çaý suw içýän, soň gürrüň etýän. Bu bir atly jelese. Ýöne bäh hususy wagtlary ussatlygyň ýanyna barjak bolsaň, tagsyryň ýanyna barsaň habarlaşyp, wagt alyp, ýene bir zat edip, işiň bitdimi, boldum, ha munda işi bardyr, sarmap turaýly, beter zähmet bermeliler ýani. Şo meriz soramana baraňda kän oturmak dogry däl. Şol meriz pahyr öz meriz ýaty. O-da ki ah-wah edip başaranak dogry. Ony getirjek, muny getirjek, oglan uşaklar hendigi rahat-da, üstüne patuny aýyrjakdyr. Meni hal-ahwal sorasaň ýeňiljek turup gaýtmalydan. Biziň bir dostumyz bar, Hudaýa şükür bar Türkiýä gidip gidýär. Näçe aý men dinigli. Aslan deň uranak. Dyň kawa kim palany. Eý Allah, gözüňe dönen habar edende bolmaýar. Indi pytada aňyrda bir heleý oty, bärde men erkek bilen urşup gelipdirle, muny başa nirä salmalyny? Daşarda saklaýynmy? Gözüňe döneýin. Sorap gel aga diýen näme? Men gelip mymandan doýan näme, sogapdan da doýan ýok. Sorap gel aga asyl bolýar diýen. Näme etmek şony? Ýene-de ýol salma bolýar, çäräm ýok. O sen indi 4-5 sene otaň bolsa indi ganymatlaşy ki, otada beter nazy boldy. 4-5 sene otaň bolsa onda ganymat, o sen şa oturanda bir jelese bar. Äse uruş gelipdir, bir zat gelipdir, sonra inşallah bolýar. Emma o jile bolmanda beter gyn bolýar. Şu zatlara aýtjak bolýan, raýat etmeli. Allah tebarek we taala da şuň hakynda ýani pygamberden eziyet bolýanyny aýdypdyr. Indi fark etmeýär, ustadyň bolmasyn, her kim bolsun da. Alakany sen birine miman bolup barmak dogry däl, gitjek ýeri bardyr, geljek ýeri bardyr, başga mimany bardyr, bilýäňmi? Şu zatlara raýat etmeklik gerek. Olam şu aýatyň yzynda türkmenleň bir elteje diýmesi bar. Şu aýat bilen 53-nji aýat sure Häkide, Ahzabda bilýäňmi? Elteje diýe türkmende. Elteje mährem ýalak görýär. Elteje diýýärler kim? Tagsyryň heleýi. Gülen tagsyryň öýüne girip, çykyp elteje, elteje, elteje. Wagty tagsyr eltejäň namähremligini düşündirmese, he? Tagsyr eltejäň namähremligini düşündirmese, millete näme düşündirmeli? Pygamber heleýiniň hakyna we izâ seeltumuhunne meta'an. Şu şol aýatçy. 53-nji aýat, ýaňky izâ näjeýtum ýaňky pygamber öýüne girjek bolsaňyz, tamçy diýen şu gözläp durma falan falan diýdi Hudaý Taala. E şu aýatyň yzy we izâ seeltumuhunne meta'an. Indi pygamber öýlerine geldiňiz lan, hawa. Pygamber heleýini biraz sorajak bolsaňyz näme? Fes'aluhunne min wara'i hijab. Perdäň yzyndan soraň diýdi Hudaý Taala. Şu aýat inenden soň pygamber orta perde çekýär. O şu suratynda ta kyýamat çenli höküm şu bilýäň. Aw, ahuraňa na gyn atýaňmy diýýär-de. Ha gözüňe denen, kabul gyn. Emma gynda peýda bar. Haýsy bir gyn ike şonda peýda bar, sen äpbermeýäň. Şu wagt hiç köwüş geýmek azapmyka diýýäň hiç. Köwüş geýýäň gyşyň günleri, ýa tomsuň güni pätiňkeçik geýip, içinden aýaň porsyp dur. Aýaň jykyllap dur. Onda çykarmaýaň. Aýaň awsa çykarmaýaň. Ýa korona gelende ne kadar kynçylyk çekdiler. Erkekde ýüzüni örtdi, destkeş geýdi. Kyn, dogry kyn. Näme üçin kynlyk çekdiňiz? Çünki aňyrda ulakan bela bar, şondan üçin gutuljak bolýarsyň, nejat tapjak bolýarsyň. Dogry ahkamaty islamy sen bir sin mesal raýat etmek aňsat däl. Emma şu kynçylygyny bize peýda bar-da. Kynçylygyny bize peýda bar. Sen şu wagt hezar bir aýal dogan eken sen şu wagt belany islet ýürip barýar bedenini saňa belli edip barýar. Nagat adam zehmede goýýar. Nagat adam zehmede goýýar. Zinany indi yzyndan bolsun, öňünden bolsun sen gözüň düşýär zaten indi. Gözüň düşýär sen şu görende sen nagat zehmede düşýäň. Indi Hudaýa şükür gapdan öýlenen adam bolsa hop gawy, ýaplamany ýeri bar. Öýlenmedik jawan oglan şuny görüp nagat zehmede düşýär. Nagadar dargaýar içerden. Bir nefer, iki nefer däl ahym o. Hijab raýat etmek tomsuň gününe zadynda gyn, kabul gyn. Emma jamamyzyň hefazaty şonda, aýalyň hefazaty şonda, gyzyň hefazaty şonda. Şu wagt jawan oglanlaryň nagdarlygy näme diýe bilýäňmi? Ahun aga diýe başla belany söz hemesi diýip aýtdygymda, salym gyz tapmak indi gyn diýe. Kim etdi özümiz etdik-de, bir toý tutjak diýip bar ahym, gatym garym, bir ýene bir zat çekip, şu zatlary öz başymyza özüm bela getirdik. Dogry kynçylyk bar, emma şonda peýda bar ýa. Onsoň şa Allah Taala näme diýip oda? Pygambaryň heleýlerini biraz sorajak bolsaň, fesaluhunne min wara'i hijab, perdäň yzyndan soraň. Oda behterin ynsanlar, erkekleriň tarapyndan sahabalar, o tarapdan da pygamber heleýleri iki tarapda ýüze ýüz jenneti, şolar näme diýipdi? Araňyzda perde bolsun diýip. Elteje mährem däl. Bu Gafur Ferdin diýen gurdy, eşidýäňmi? O tada biri bilen men bäs etdim, he ola gaty diýdi. Ussat şuňa bir zat diýsene diýe. Näme boldy diýdim. Onda daýyň heleý mährem diýip aýtýar diýe. Daýyň heleý näme mährem bolmaly? Onda şu daýym ma, men şonda nikada alyp bilmeýän, onda mährem diýip aýtýar diýe. Onuň Gafurjan men jogap berdim, kellesi içinde, bärik gel, bärik gel sen diýdi. Şu wagt men ma da diýdi, sen maňa aýalyny alyp bilýäň diýdi. Ýok. O men ölsem alyp başarýarmy? Hawa, mährem bolmady anda. Eger gara bolsa çünki falanyň äri bar. Sen de şol nika edip alyp bilmeýän bolsaň, onda mährem namährem manasy ýok kim onda. Onda hemmesi mährem bolmaly bolýar. Hemmesi mährem bolmaly bolýar. Tamam Allah tebarek we aýatyň indi zalikum atharu li kulubikum diýe. Şu form helekeň hany perde bolmaklyk, hijab raýat etmeklik atharu li kulubikum siz erkekleriň ýüreklerine şu arasda we kulubihinne heleliň ýüreklerine şu arasda diýe bilýäň. Biz öz ýüregimizden näme geçenden habarymyz bar. Nama namährem göremizde, ünsümizi çekende, daran diýen köne gep barýarka, biz öz içimizden näme geçýänini bilýäris. Heleliň ýüregine näme geçýänini biz biljekkä. Emma şu forum ýüregi ýaradan näme diýýär? Atharu liqulubikum diýýär. Siziň ýürekleriňize şu gaw diýipdir, arassa diýipdir. Türkmenler näme diýýär? Ýüregiň sap bolsun diýýär. Ýüregi ýaradan näme diýýär? Şu dogry diýýär. Türkmenler näme diýýär? Ýüregiň sap bolsun diýýär. Dogry, beýlesi beýle diýen näme? Bajan hele bilen oturyşmaly däl, oturyşmaly däl. Otursaň näme bolýar? Ýeri fesada barýar. Ýeri fesada barýar, açyk. Şa birinki barmasyn da, fikriň haraplaýar. Zehniň haraplaýar. Owadan her gaýsynyň bir gelşigi bar, her gaýsynyň bir gülşi bar, her gaýsynyň bir garaýşy bar, her gaýsynyň bir ýörişi bar, park etýär şular. Nefs diýip de erkeklerde bir zat bar, bir adama 80 däne aýala ber aga sen. Birini gördünçe 81-ini alaýyn-da diýmez şu. Ynsan nefsine doýmak ýok kim o zatlardan. Bahyt keş zatlary raýat etmeklik gerek. Özüňden çürim yani. Başlatyn çürim däl kim o. Özüňden çürim edilýär-de. Şo şu aýal doganlary ki, o bir irek bir däne video goýdum men özüm. Bir zenana bir bir ýerik bardym diýip, namazhana bir ýerik bardym, namaz okajak bolup diýip, içerde bir oturmyş diýýär. Men çadyrly zatly ýüzi gözüm örtügli. Otam O içerdäki zenany şeýle gözledi diýýär otam. Bulaň da bolup ýörşün diýdi. Nädip gelip ýaňy diýdi. Sizde bir zat bolarmy diýipdir da. Özi bäklerden bolmaly da. Ýüzi gözi açyk, hemme ýeri açyk. O men oňa jogap berdim diýe, men şu ýüzümi örtmekligim, elime deskeş geýmekligim, şuparym bir puşeş geýmekligim, ki meň bedenim erkeklere belli bolmasyn, aýal dogan, şu seň zendigiň gorymadan çürin diýdim diýe. O näce diýdi diýe. Şu seň adamyň diýdi diýe, meni görse maňa höwes etýär diýdim diýe. Seň adamyň meni görüp höwes etmesin diýip, men şuparym geýýän ki jama salym galsyn. Oý ol biziň adamyz söz bar diýdi diýe. Diýdim diýe, şehwet, nefs söz tanymýar diýdim diýe. Söz tanýar o näme? Hiç öwde çekdirme goýupdyrlar. Sende bar ahim 3-4 met çekdirme iýmän ýaň. Çagyrypdyrlar indi aňyrdan maşynly mal biri nireden gelýär? Galajykdan gelýär. Ortada goýupdyrlar. Iýme, bolýar. Oturyp iýme. Şuňa höwes etmeliler diýseler bolarmy? Ajygypdyň sen. Wallahi ýöne şundan müň barabar beterräk daryň diren köýnek geýip jamaa aýallygon gyz zenan adamy çykarmaklyk şije bir zulum ýaly işi jamaň gybalynda adamlaň hakynda aç adamyň öňüne çekdirme goýup iýme diýseň oturar çekdirme bar başy da iýamaly bolmasa süzmeýäris bolmasa gelýänçä derpekden hurma çeýnäris ýene bir zat ederis günümizi göreris Emma o mesaly jinsiňde seň oňa tebdil ýok, başga zat ýog-ow. Ýa şa halal ýok-da şa haram. O şu ne kadar zulum bilýäňmi jama? Iňki ulakan zulum şu bihijap zenanlar ýa bethijap zenanlara jamaada şoly etýärler, zulum ýani. Oň şu taýdan Allah teberek we taalaň pygamberi näme diýýär? Bir sihirleýle bar diýýär, kasiýatun, ariýatun, mumilat. Zenanlar iki könegi bar, ýalaňaç, meýil etdirýärler erkekler diýýär. Jennet-ä jennet, jennetiň ysy 500 ýyllykdan gelýär, şolara degmeýär. Näme diýip? Namaz okyp berer, bak, mufside fil arşy. Ýeriň ýüzünde fesat etýär. Adamlar zinaý çeşme mubtela etýär. Zinaý hakyky mubtela etýär. Gözi zina atdyryp dur. Näme? Ýeriň ýüzünde fesat döretdi. Şo taýdan şoňa jennet ýok diýilip durýar. Sure we semai zatil buruj barda oky. Innellezine bişek olary ki fetenul mu'minin imanly erkek adamlar fitne okladylar. Vel mu'minat imanly zenanlar fitne okladylar. Thumma lem yetubu soran tövbe etmediler. Felehum azabu cehennem. Şolar üçin cehennemiň ody bar diýär. Fitne oklaýarlar erkek adamlary. Näme bilen şo başda bilen? Türkmenler näme ýykdylar? Ýüregiň dogry bolsun diýýär. Ýüregiň dogry bolsun, ýüregiň dogry bolsun. Sen şo özüňe bassa gör, ine zenanaň bar, oglaň uşaň bar, ogluň bar, gyzyň bar, sen panat etme diýipdirsiň. Dogry, sen tersiňe etýär. Ogul näme etdiň? Däde meň ýüregim dogry. Ýabşyrarsyň sen bäşini dogman geçerden diýip. Nämäň ýüregiň dogry? Maşyn münme diýipdirsiň, gu münüp gidipdir. Näme etýän? Däde meň ýüregim dogry. Motor münme diýipdirsiň, o münüp gu çykyp gidip, öwrülip çykyp gidipdir. Näme münüp gitdiň oglum? Däde meň ýüregim dogry. Näme edersiň sen şony? Dogmaňa çenli öýüň daşynda bir kowlarsyň, kowlamarsyň. Özüňe bassa bolar-da. Özüňe bassa bolsa Hudaý Tagalaň hakynda bar sen özüňe basanda gowy belli bolýar-da. Ýöne aý Allah Taala mähribandyr. O Hudaýyň gahry gazaby da güýçli. Tsunamini şo getirdi ahmet seňki. Tsunamini Hudaý Taala getirdi. Hudaý Tagalaň tutumy inne batşa rabbike leşedid. Bişek Rabbiň Allaň tutumy güýçli. Tutandan soňra göberen ak. Ne? Tutandan soňra göberen akýan, şondan gorkmaly. Ondan bu tada indiki aýatda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň bir hasiýetini aýtýar Allah tebaraka we taala. Sure Ahzabyň 51-nji aýatynda. Ve imra'atun mu'minatun eger bir imanly zenana evvehabet nefseha lin-nebi pygambere gelip özüni bagyşlasa. Anı bir hele gelýär. Pygamber hem gawy bolýar. Nebi Islamyň ýanyna gelýär, ýa Resulallah, men seniň aýalyň boljak diýip. Ejalan pygambere, in aradan nebiyyu en yestenkihaha, pygamber gawy bolsa şony nikah etjek bolsa etde edamaly diýipdir. Başga hadysda gelýär. Bir zenana gelýär, ki şeýle şeýle, ýa Resulallah, men seniň aýalyň boljak diýipdir. Nebi şeýle gözläpdir, ýüregine batmapdyr. Maňa gerekýär diýdi. Oň şony eşdeninde başga bir sahabiýatyň biri nagat bi edip olaň heleýler diýen. Ha. Sen beý diýme diýipdir o-da. Olar pygambaryň gadryny senden gowrak bilýär diýipdirler. Şu günde nikah mesýar diýip bir zat bar bilýäňmi? Adyny eşitdiňizmi? Nikah mesýar. Bu heleýler bolýar baý. Barly, boly. Adamsy ölüpdir ýa adamsy ýok. Ham Özi bir adam bilen gowuşýar, näme çykan nikahy şer'i görýär, o da görýär, almaly bolýarlar. Heleý näme etýär? Öz hakugyny aga men niýe ýer içerim özümde bar diýýär, öýüm de özümde bar, zadym da özümde bar, bu zatlar maňa gerekge. O da diýýär, men başga oglan uşagym da bar diýýär. Ýöne men hepdede bir gün ýanyma gelseň bolýar, iki gün ýanyma gelseň bolýar. Galan zatdan gerekýär maňa diýýär-de. Şeýlemi hawa bolýar. Şuňa nikah mesýar diýýärler-de. Mesýar şu manada ki derdisersiz diýen bir ulakam bir ortada bir derdisersiz nikah-da. Kömekçi bir form bilýäň. Şu form nikah ortada bar, amma tenha farky näme şol ýaňky gürrüň. Şu heleýiň öz hakyndan geçen ýeri bar. Ýogsam ogul bolsa şoňky, gyz bolsa şoňky, miras hemme zat jaýynda. Kepde ýok, gürrüň-de ýok. Hemme zat jaýynda. Fakat şu mesele bar ýöne bilýäň. Şo mesele bar. Hawa, indi sen gürrüň şuň üstüne şu ikilenji aýal aljak bolsaň, ha bir wagtda bir şey tapyldy. O bir maňa näme diýip WhatsApp-da şu gürrüň agzamda, ulamalar diýe maňa diýe, millet teşwik etýärlermi diýe. Men ne gurban, ulamalar tapsa özleri millet teşwik etjekmi diýdim men. Ulamalar diýe, şu forum diýe nikah etmek diýdi, millet teşwik etýärlermi diýdim. Men ulamalar tapsa geçirip bermer diýdim, özleri arar diýdim. Olar mugjak zat diýdim men. Ikilenji aýal almaly bolsak, öde awala tawanaýyň barmy? Şuny gözlemeli. Tawanaýyň bolmasa halal däl. Ondan soňra tawanaýyň barmy indi? Tawanaýyň bar bolsa alan adam bilen maslahatlaş, alaýynmy, almaýynmy? Eşref Ali Tanibi rahmetullahi aleyh bir tane kitaby bar. Eşref Ali Tanibi rahmetullahi bir tane kitaby bar. Ýaňky Ziber Beheş şoň mukaddemasynda şol iki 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 aýal alypdyr da. Eşref Ali Tanibi rahmetullahi iki aýal alypdyr. Oň şu mukaddemesinde aýdypdyr. Iki däne memleketi idare etmeden kyn diýipdir. Iki däne memleket ýurdy idare etmeden iki aýal idare etmek kyn diýipdir. Kowagajan sen aljakmyň? Hawa aljak bolsaň, ikilenji aýalyňy razy edip almaklyk gawy. Razy edip almaklyk. Ýok, razy bolmanda bilen wagt sen tawanaýyň bar, aljak bolsaň ejaza. Ýöne men maslahatym şi, ki maslahatlaşyň alan adamlar bilen. Men kän alanlar bilen şu zamanda maslahatlaşýan da. Ha, köpsi başym bulap dur, gerek zat däl diýip. Tawanaý diýen maliý taýdan jaýyň bolmaly, hulasa bir haky bir zendigini iki zendigini gawy edara edip biljek adam bolmaly da. Maslahatlaşyň. Maslahat meselesi istihara okyň. Ýallamy şu maňa haýyrmy ýa şermi? Gaýtam malahym ýene bir bejerjek bolup ol awal köýüňde ýykama. Ýagny awal köýüň ýykama ýani. O şu zamanda şu bahaçylykda bilen zatlar bilen ýöne iş gynalygyny biziň o türkmen aýallar gollamyz bu zatlar razy däl dogrusy. 45 ýaş, 50 ýaş oty ikilenji aýal bolman razy däl. Ne razy däl çünki görýärler ella maşallah ikilenji aýal alýarlar dogry saklanaklar ýani. Şo taýda olary görýärler, gorkýarlar-da ýani. Dogrulyk bilen saklap-da orta ol-bu bolsalar-da, şaýat olar-da höwes bolsa bolardy-ha. Ýöne bu zatlar külli türkmen ilatyna aýrylyp-da batanakdy orta. Ki kän ortada kemçilik bar ýani. Onça da aýtjak bolýan nikah mesýar, bir wagtda şu form jur birini bu aljak bolsa ýaňky aýdanym. Maslahatlaşsynlar, istihara okysynlar, ýöne bir zat bar Mejlisjan. Şotur sawary dolla dolla nemişi. Ogrynça bolýarmy diýýäňde, ogrynça etseň edersiň, düýäni näme ogrynça münüp bolýarmy näme? Ola düýe da näme göň alyp barýar. Onsoň bir gün jyk gider, gyk gider, ine gel olsam bunu dogurla, ala basgy, gaýtam öňküje öýümizi ýykamaýyn, bilýäňmi? Maslahatlaşyň, istihara okyň, istiharaň gawy gelýärmi? Gawy gelse alyň, gawy gelmese ebet alma. Ýogsam ihtimal kän heläk bolaýýar. Kyrkdan da geçdimi? Dakykamyz hawa. Bu güne çenli bolar etsem boljak. Başa da aýtjak gürrüňim bar. İnşallah indi Allah nesip etse inşallah iki hepde aýdyp bererin. Assalamu aleykum ve rahmetullah.